Hemmä salam dostlar, geçen günlerde Türkiýedäki dostlarymyz üçin internetden pul gazanmak diýip gysga wideo paýlaşdym. Bu wideoda nädip internetden pul gazanyp bolar, şolary görkezerin. Wideony başdan soňa çenli geçirmän görmegiňizi maslahat berýän. Bolmasa, wideoda düşündiren internetden gazanan pullaryňyzy öz hesabyňyza nädip çekmelidigini we şuňa meňzeş ýagdaýlary öwrenip bilmersiňiz. Şu sebäpli wideony başdan soňa çenli geçirmän görüň. Sizde şular ýaly sorag ýüze çykyp biler. Bu internet sahypalary bize näme üçin pul berýär diýip düşünip bilersiňiz. Sebäbi, mysal üçin aýdalyň, Alibaba, Amazon, Trendyol ýaly internet sahypalaryny köp adama tanatmak we anketa doldurylanda hem BMW ýa-da Mercedes bu maşynlardan haýsyny has gowy görýäňiz ýaly soraglary mysal üçin aýdýan. Köp adama daşarda sorap bilmedikleri üçin şular ýaly internet sahypalaryna reklama edýärler we reklama berlen puldan birnäçe göterimini size hem berýärler. Şuny hem aýdyp geçeýin, internetde gazanan pullaryňyz siziň aktiw girdejiňiziň ýerini tutmaz, muny hem ýatdan çykarmaň. Wideo başlamazdan ozal YouTube kanalyma entegem agza bolmadyk bolsaňyz, YouTube kanalyma agza boluň we wideolara laýk basmany unutmaň. Wideoda düşündirjek bolan internet sahypalarymy wideonyň düşündiriş bölümine goýaryn, şo taýdan geçip bilersiňiz. Onda näme, wideo başlalyň. Dostlar men size beren linkimden şuň ýaly sahypa çykar. Bärde 5 sekunt garaşýaňyz, soň linke git basarys we çykan sahypadan yzymyza gaýdyp ikinji gezek linke git bölümine basarys. Bärde dilini türkçe geçireliň. Bu sahypanyň ilki bilen istatistikasy bilen başlalyň dostlar. Näme üçin bu sahypany saýlanymy düşünersiňiz şonda. Istatistikasyna geçeliň lider tablosy. Bärde görşüňiz ýaly kim tarapyndan we näçe dollar we haçan çekilendigini bärden görüp bilersiňiz. Offerwall earnings bu anket dolduryp çekilen pullar we bu da toplam çekilen pullar. Görşüňiz ýaly ulanyjylaryň köpüsi türk ulanyjylar dostlar. Bärde görşüňiz ýaly bir hepdede ýa-da bir aýda şular ýaly pul çekip bilersiňiz bu sahypanyň üsti bilen. We bu sahypany näme üçin saýlandygynyň başga sebäpleri hem bar. Bu sahypany saýlamamdan başga sebäpleri bärde istediğiniz puly çekip bilersiniz. Isteseňiz 1 dollar bolsun, isteseňiz 5 dollar bolsun. Sizde şun ýaly sizde yani minimum ödeme yok yani. Minimum ödeme yok diye bärde görüşüňiz ýaly. We anket dolduryp hem pul çekip bilersiňiz. Yaratın, yatırım şartı yok diye. Şun ýaly avantajlary bar bu sahypanyň. Ondan başga sertifikasyny hem bärden görüp bilersiňiz. Sertifikasy bar we goranma şekli hem bar. Siziň maglumatlaryňyz bu sahypada goranar. Başga biriniň eline geçmez. Ondan başga geleliň bu sahypa nädip girmeli? Bärde siz e, men ilki bilen özümiň hesabymdan çykaýyn. Siz öz hesabyňyzy täze hesap açarsyňyz bu sahypada. Ondan soň giriş edersiňiz bu sahypa. Kayıt ol bölümü var bärden. Bärde adyňyzy we paroluňyzy girersiňiz. Ondan soň email adresiniz, email adres email adresiniz fake email adresi hem bolup biler dostlar. Ondan soň ödeme we onaýlama. Bärde Papara, Payeer, Bitcoin, Coinbase, Mail ýaly hasaplaryňyz hesaplaryňyzdan puly çekip bilersiňiz. Şoň ýaly hasaplaryňyza pul çekip bilersiňiz dostlar. Papara diňe Türkiýede işle diýip bilen, başga döwletlerde işleýärmi, işlemeýärmi ony bilemok. Ýöne Bitcoin köp döwletde işle diýip bilen, şonuň üçin Russiýa ýa-da Ukrainadaky gören dostlarymyz hem bu sahypadan, internet sahypasyndan pul gazanyp bilerler dostlar. Öz hasabyňyzy açandan soň giriş edeliň bu sahypa. Men öz hasabymdan gireýin. Bu sahypadan pul gazanandan soň, ilk men şu taýyny görkezeýin. Pul sahy pul gazanandan soň bu puly nädip öz hesabyňyza çekmeli? Bu puly öz hesabyňyza çekmegiňiz üçin bärde para çek bölümi bar. Bärde pin kod e, sizde pin kod täze pin kod goýuň diýip sahypa çykar. Men bärde özümiň pin kodumy gireýin. Bäre gelenden soň bärde pul çekmegiňiz üçin, gazanan puluňyzy çekmegiňiz üçin ilki bilen puan gazanmagyňyz gerek. Puan gazanandan soň puanyňyzdan pul çekip bilersiňiz diýe we bu puany nädip gazanmagyňyzy bärde öwrenip bilersiňiz bärden dostlar. Bäre gelenden soň bu puany gazanmak üçin näme etmelidigini bärden görüp bilersiňiz. Ondan soň geleliň Nädip pul gazanmaly? Bärde para kazan bölüm bar. Bärde görüşüňiz ýaly reklam izle, ofer bas we oýun oýnap, video görüp we şoňa meňzeş wezipeleri edip pul gazanyp bilersiňiz dostlar. Reklam izle bölümine gireliň bärden. Bärde şuň ýaly reklamalar siziň garşyňyza çykar. Ve bulardan 30 sekund görüp, 15 sekund görüp, ya da 5 sekund görüp 2 sent kazanıp bilirsiniz dostlar. 2 ve 5 sent aralığında pul kazanıp bilirsiniz dostlar. Ve ondan başka şu sahifaların üstünden hem pul kazanıp bilirsiniz. Misal için birine girelim berden. İstendik birine. Şu, şu sahifa bilen karşılaşarsınız. Yes, I want to earn. Ve bäri gelenden soň şu işlemi, şu işi 40 gezek eden wagtyň men sana 15 men sana 11 sent bererin diýýär. Bunu 40 gezek aşağı düşürýäs we şu taýda next indiki bölüm bar. Buna basıp buna basyp 10 sekund garaşanyňyzdan soň üçünji işleme geçýär. Şeýdip 40 gezek eden wagtyňyz size 11 sent berýär dostlar. Ondan başga gördüğünüz üçü boldy. Ondan başga geleliň oyun bölümüne geçeliň dostlar. Oyun bölümünde nähili oyunlar bar bärde oyunlara seredeliň. Şu ýaly oyunlar bar dostlar. Bärde oyundan hem pul kazanmanız üçin iň az 120 sekund bu oyunu oynamamız gerek. Yani 2 minut. Ondan başga şu taýda yazılan işleri, şu taýda yazılan wezipeleri eden wagtyňyz size 5 sent pul berýär dostlar. Ve diňe bu oyunlar däl, bundan başga da oyunlar kän bärde dostlar. Şeýdip oynap bilirsiniz bu oyunlary. Ondan başga Ondan başga anket doldurup bilirsiniz dostlar. Ve şular ýaly wezipler edenizden soň bu sahypa size pul berer dostlar. Bu video size peýdaly boldy diýip umyt edýän dostlar. Bu videonun bu videonu başga dostlaryňyz bilen hem paýlaşyň, öz istoriýalaryňyzda paýlaşyň we dostlar, bu video size peýdaly bolan bolsa, bu video like basmany ýatdan çykarmaň.